Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytıptır. Her zatın kalbi vardır. Her zatın merkezi vardır. Her zatın bir üyüşüp duran, hüküm alıp duran yeri vardır. Kur'an-ı Kerim'in de kalbi Yasin şeriftir deyiptir. Yasin suresi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kalbi Kur'an deyiptir şuna. Kur'an-ı Kerim'in yüreği deydi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytıptır. Ey ümmetim deyiptir. Ölüyünüze Yasin okuyun deyiptir. Ölüyünüze ayrılan adamınıza Yasin okuyun deyiptir. Bu näme diýdiği bolýar? Ölüyünüze Yasin okuyun diýdiğinin manasy näme bolýar? Muni büyük ulamalar, dağyal ulamalar mun iki mana berýärler. Bir manasy özüniň zahir görünüp duran manasy. Bir adam ayrılsa, dünýeden geçse, ölse, şoňa Yasin okuyun diýdigi. قال العلامة البدر الحنفي في الحديث الشريف يدل على أن الميت ينتفع بقراءة القرآن الكريم عنده كذا في عمدة القاري شرح صحيح البخاري. Bir adam dünýeden geçse, şoňa Yasin şerif okuyup ruhuna bahşetmek diýdigi. Ya Yasin şerif şoň kabrinin maşyna ya yuwulypdyr, kefene jaýlanypdyr, öýde ýaty, cenazasy ya okulypdyr ya okulmandyr. Ýanyna Yasin okuyun diýdigi indi bir manasy şu. O bir manasy ölüyüňize Yasin okuyun diýdigi, o bir manasy muny köplerçe ulamalar inni kaýtjagymyzyň manasyny aýtýarlar. O näme? اَلَّذ۪ينَ حَضَرَهُمُ الْمَوْتِ اَيْ الْمُحْتَضَرِينَ وَعَلَيْهِ الْاَكْسَرِ. Gönü köplerçe ulamalar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ölüyüňize Yasin okuyun diýdigi, öljek bolup duran adama, ahirki ömründäki adama, can çıkmak acığına yatan adama Yasin okuyun diýdigi diýerler. Bir adam dünýeden geçip bolup yatan bolsa, ey cemaatler Resulullah aleyhissalamyň buyrugy şoň ýanyna Yasin şerif okuyun diýdi. ليستأنس المحتضر بما فيها بأن اللسان حينئذ ضعيف القوة ولكن القلب أقبل على الله تعالى فيزداد قوة قلبه. Şon ayrılacak bolup duran adam el ayağa güýçden gaçygyly, dili de güýje we zayıf. Faqat ýüregi bahadirçe. Oham sen Yasin okuýsaň ýüregine kuwat bolar. Ola kalbi Kur'an Yasin'a. Sen Yasin okuýsaň ol yatan adamyň ýüregi kuwat alar diýipdir. Oham ruh rahat çykmagyna sebep bolar, imanyna gaýym bolar diýipdir. Ina ayrılacak bolup duran adama da Yasin okuyun diýdigi bolly manasy. Onun için Peygamberimizden rivayet gelýär ve ashab-ı kiram da aýtýanmış.